Dokuzlanjy gysmat Peýji Takdyr ýek bilen hormatly Toýgulja ahun Tumajyň jawabyýasyndan Mowzumyzda bolsa Allah Tebarek we Taalany dişde görmekniň hakynda. Nahmedu we nusalli ala Rasulil Kerim. Muhterem musulman doganlarym habaryňyz bar ki şagirdi ez şagirdane Medrese-i Hanefi Gumbet hormatly Jelal Kary ussady muhteremiň şägirtlerinden biri, hormatly Ahun Niknahat, Abdyljepbar Ahun Niknahat tagtyrlarynyň şägirtleriniň biri benamy Omar Kary başeki dostlarynyň kömegi bardyr ýa ýokdur biljekkä gapdalynda Şu özi peýç ijat edipde şu suratynda bir süri metalypleri şondan binamy medrese Hanefiýe gümbet goýup tebligat edipdir. Ez jümle eden tebligaty wahhabiýeti tanytmaklyň hakynda. Wahhabiýet ki biziň ýanymyzdada ehli sünnet wel jemaat dört mezhebiň ýanynda-da ide we meramy akydasy nagadar ha zatlarda ehli sünnet wel jemaata Muhalyf musulman dogan. Osam şol wahhabyýet tanytjak diýmeklik bilen gelip ştada Zahedandan, Pakistandan, töwerekden okyp gelen adamlary şolaň nagadalar gelip mantagada wahhabyýet teblig etýä diýmekligi ýa Emaman ehli sünnet ez jümle Ibni Teýmiýe rahmetullah aleýh ke muhakkygan ehli sünnet we jemaatyň arasynda hat-da Henefi mezhebiň içinde Muride kabul adam bola-bola gelip şoňa ehanet etmekligi, ondan soramda nauzubilla meň özüme gelip, Hudaý saklasyn, dogruja mubellig wahhabi diýip, goşa form efrati falany falanyň agydasyny teblig etýär diýmekligi we belki şeýtanyň ýoluny alyp barýar diýmekligi hakykatynda meni we meniň ussatlamy Horasandan, Beluçistandan gaty narahat etdi. Şon keplän postunda farsi kepläpdir we şu Ýaňky instagram diýer bir jahany zat ussatlara habar ýetip men bilen gürleşdirer Hafez sahyp muňa sen bir zat diýjek gälmiň bu türkmen bola bola şu forum külli Beluçistany külli Hindustan Pakistanda okyp gelenleri şu forum barahym we sende biziň şägirdimiz bola bola bu forum bir teleke lakaplar bilen barahym bizi mulakkap etmekligi sen muňa bir zat diýjek gäl diýip maňa wezife berdiler musulman doganym. Onsoň şo taýdan şu musulman doganymyň şu aýdan gürrüňleri gaty bizi narahat etdi. Hafez saýyp, aýdan gürrüňini goýup ber. شناخت شبکه های وهابی وصال حق وصال فارسی شبکه جهانی کلمه شناخت پیج های اینستاگرام که در ترکمن صحرا عقاید وهابیت را ترویج میکنند توحیدی خط تیره ترکمن حافظ یلمه پیج حق طلب این پیج های اینستاگرامی جز راه شیطان چیزی را دنبال نمی کنند. Ilerlekem şu eşden gürrüňleriňiz, hormatly Molla Omar Kary we hormatly Toýguly Ahun Tumaç, siz ata-ogul bolup kanal ijat edip, post, forum, peýj ijat edip, şu forum wahhabiýet tanytmaklykda we Hudaý saklasyn Biziň alyp barýan ýolumyzda kemen Beluçistanyň şägirdi men şolaň aýtýan zadyndan başga bir zady aýdamak musulman dogan meň ketabym şolaň eliniň aşagynda ýazylgyly zat şolaň täýidiň elinden geçen zat siz gelip şu forumda nauzubilla şeýtanyň ýoluny alyp barýar diýmekligi ho musulman dogan näme agzy özüňki halan kefiň aýdypdyrsyň Gynansakda, hormatly Omar kary, senden kän beter gyn görmeseň boljak. Seň ataňdan ne beter kän gyn görmeseň boljak. Gyn görmelisi hormatly Jelal kary bilen Ahun Niknahatdan gyn görmeli ki, şeýle bir şägirdi ki, inälekem we-de Hafez Sawçy äkidi goýup ber. Şi, seň Omar kary diýip duran adamyň dogruja Jelal karyň öz gapdalynda otyr. O bu bir atdy molla däl, siziň has mollaňyz. We şi peýs setderset şi mollaňky. Çonki tadamaniki biz şi bilen aşna bolduk. Şi Hudaýyň bendesiniň ekdi şoň depesinde. We hatda şi meň öz aleýhime keplänlerinde-de, keplän postunda-da, başgaki postlarda-da umumy suratynda şi mollaň sesi. We men sizden haýyş etdim ki men bilen Molla Omar Karyny Ahun Niknahat tagsyr seň ýanyňa baraýly we şu maňa ant içsin ki şu zatda men goýamak diýip men hiç bir kep gürrüňim ýok diýdim. Emma gynansak-da siz bu zatlary edebilmediňiz musulmanlygyň. Şony näme diýip set derse siziň öz mollaňyzyň. Ine-lekem indi şuň içinde bir teleke bir aýdan gürrüňi. O galan gürrüňler jaýynda şeýtanyň ýoluna alyp barýar diýmeklik. Pygamber Hudaýdan bilýär şeýtanyň ýoly näme ýol. Şeýtanyň ýoluny Pygamber Hudaýdan belli edipdir. Bir gün bir hat çekdi diýýär, şeýle-lin, şi meň ýolum diýip diýýär. Gapdaldan hat çekdi diýýär. Her gaýsynda bir şeýtan öti diýip diýýär. Ýagny Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň tertibinden agaýda ehli sünnet wel jemaatyň tersine biziň düşünişimize görä her kim şoňa agydada Amally hylaf etse, şonuň şeýtanyň ýollugyna bara hem biziň şekimiz ýok musulman dogan. Hop, sen Omar Kary musulman doganyňky gelýäň öz pejiňde bir possiýa goýýarsyň Allah Tagalany dişde görmeklik agydeýi wahhabiýet diýip, Hafez sahib şony goýup ber. لا بأس أقول هذه تحدث بنعمة الله كنت أنفي رؤية الله في المنام حتى رأيته وجزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم والحمد لله رب العالمين لكن شيخ الإسلام رحمه الله يقول ليس لأي عاقل أن ينكر أن أحدا يرى الله في المنام يقول لأن هذا مستفيض ولأنه إذا رؤي الله عز وجل في المنام لم يكن بذلك عيب أو نقص في الله عز وجل رأيت ربي في أحسن صورة. هذه تمسك بها ابن تيمية وقال إذا الله تعالى يأتي, يأتي في صورة حسنة أو صورة أحسن، وكل يتفاوت الأمر عنده بكمال الإيمان أو, أو نقصان مراتب الإيمان. كلما كان الإيمان أكمل كلما كانت الصورة أحسن. Ilerlekem, musulman doganym, hormatly molla Omar Kary we hormatly Jelaleddin Kary we hormatly ahun Niknat we hormatly ahun Tumaç, siz ertir kyýamat gün Allatagala näme jogap berjek? Şi öwretýän agydaňyz bolsa eger siz mollaňyza Allatagalany dişde görmeklik, inälekem Reddul Muhtar, inälekem şu etekdäki duran kitap, Reddul Muhtarda mukaddemesinde ýazygly. Mukaddemesinde ýazan Ymam Azam rahmetullahi aleýhiň özi Allah teberek we taala ýüz tarap dişinde görüpdir. 99-njy tarap indi iki gezek görsem, ýüzlenji gezek tarap görsem, Ýa Allah seň azabyňdan näpon gutaryp boljak diýip men Allahdan sorajak diýip, şo taýda ýene dişinde görüp, we nihaýetinde şo adam maňa Allah teberek we taala oňa doga öwreden şekilli. We ne tenha Ymam Azam rahmetullahi aleýh, in heme ulamalaň Atlary bar Allah Tagalanyň dişinde görüldigi. Siz gelip öz medresäňizde medrese-i Hanefiýe gombet dakyp, o tarapdan agydaňyz Hanefi, Ymam Azam rahmetullah agydasyna ters bolmaklygy we hormatly Toýguly ahun tagsyr, sen we seniň ogluň ertir kyýamat güni näme jogap bermeli? Hormatly ahun Niknahat, siz öz mollalaryňyza, öz karylaryňyza, öz dersleriňizde näme öwretýärsiňiz? Näme tälim berýärsiňiz ki siziň gelip agydaňyz medrese-i Hanefiýäň dogry adyna ters bir hylafa Hanefi siz barada hem öz mollalaryňyza agyda öwretýärsiňiz. Aslan hormatly Lebana ahun Niknahat seniň şu öz aýtşyňa görä gaýry huzury telebäň bolsun şu sen maňa şu peji dogrulan. Halykem meň ýanymda delaýly gaty bar. Hatda şu meň hakymda kepläniň özi dogry şu Omar Kary başga bir adam däl musulman dogan. Siz gelip öz Şufor mollalaryň sizlerde öwretmekligiňiz nagadarha ähli sünnet wel jemaatyň siz gomrahyna sebäp bolugly. Agydaýtly mesele. Ähli sünnet wel jemaatda bir agyda şi Allah tebarek we taala dişde görüp bolmaklyk. Siz bu günki gün gelip şun şu forumda barahym Hudaý saklasyn öz mollalaryňyza, öz şägirtleriňize, öz peýrowlaryňyza, öz muridleriňize öwretmeklik Hudaý saklasyn ertir kyýamat güni näme jogap bermeli. Nagadarha ähli sünnetiň siz gomrahyna sebäp bolugly. We men siziň adyňyzy tutjak ýatdym, emma gynansak-da, siz özüňiz sebäp bolduňyz. Şu formada siziň adyňyz orta gelipdi. Siz wagty maňa nauzubilla alyp barýan ýol şeýtanyň ýoly diýmeli, wehhabi diýmeli, akyda efratidi bar diýip, siz syrahatan mollaňyza ejaza berýäňiz. Siz, siz gynanyşyňyz ýalak, siziň şägirtleriňiziň gynanyşy ýalak, siziň müritleriňiziň gynanyşy ýalak, biziň-de ussatlarymyz bar, biziň-de şägirtlerimiz bar tagsyr. Biziň-de täşdöwrümizde şägirtlerimiz bar, daşyna aýlanyp berýän adamlar bar. Buna-da gaty gyn görgüli. Pes ýürek sizde bolsa bar musulman dogan, bizde-de bar elhamdülillah. Şo taýdan siziň öwredip barýan akydalaryňyz we nagadar-ha amallaryňyz, men diýmeýän hemme zatlaryňyz, Nagadar-ha ämallaryňyz ber hylafy ähli sünnet wel jemaat we ber hylafy mezhep henefi inşallah öwräkde men oň üstünden-de baryp-da gürrüňleri inşallah açyklaryn. Allah teberek we hemjene towfyk bersin. Wesselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.